Nahmeduhu we nusalli ala rasulil kerim. Muhterem musulman doganlarym, ýakynlykda fezaý mejazida bir fetwa ýaýradyldy. Ustady muhterem tagtyrlaryň biri gürrüň beripdir nezir etmekligiň hakynda. Nezir edilýär. Oňam şo nezir etmeklikde türkmen il arada bir ýalňyşlyk bar. Şo ýalňyşlygy tagsyr özi zeýif kitaplara daýanyp, Hanefi mezhep boýunça fetwa berilmeýän kitaplara daýanyp, başdaky mu'teber kitaplaryň fetwasyny kenara goýup, türkmen il arasyndakyň irady ýok diýip goýdy. Türkmen il arasynda näme etýärler? Nagadarlar şeýtýärler öde, Nezr etdim Behawetdin ataň ýoluna. Nezr etdim Garahun kakaň ýoluna. Nezr etdim falan agaň ýoluna. Şoňa nezr etmeklik Şo näme diýýär? Çünki musulmanyň ýüreginde Alla bar, niýeti dogry, falan kitap falan suratynda şuň irady ýok diýip barahym zeif, gaýry gabyla gabul, ýagny barahym bir aýdylan kitaplarynyň içinde, şo kitaplaryň içinde bir gaýry gabyla gabul keple bar, kabul edilmeýän gürrüňler bar, şolardan fetwa berip şi iradyndaky ýalňyşlygy dogry diýip aýtmaklyk musulman dogan şo bir ulakam bir ýalňyşlykdy. Dykgat ediň öde, adyl söyleýin ulama doganlarym, bardan gözläň. Allama Şami rahmetullahi aleý Reddül Muhtarda Metlebun fin nezr diýip gürrüň salypdyr. Gürrüň edipdir şonuň üstünde. Behr Raýykda-da ýaňky Ibn Nujeým rahmetullahi aleý ki oňa Ebu Hanife Sani diýerler, o-da eýnen şuňa meňzeş. Metlebun fin nezr diýip şuň hakynda gawy gürrüň edipdir. We bir kitap hem ki şu wagt meň inälekim sol tarapymda dur. Bu-da Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiň Mejmuatul Fetawasy Şuň üçinem musulman doganlam bar ahym şula gürrüň edipdirler. Ohm şu gürrüň içinde nä forum geligdi? Gürrüň şuň üstüne. Şu üç däne ulakan Henefimiziň ulakan alymlary şeýle bir towjihlerden şulaň habary barda. Şu ýaňky tagsyryň aýtýan kitaplaryndan, etýän towjihlerinden, şu forum edilýän gürrüňlerden habar bar. Şula syrahatyn aýdypdyrlar. Metlebun fin nezr. Şu aýdyljak gürrüň nezriň hakynda. Haýsy nezr? Ellezi ýakaw lil emwat. Ölülerden çyn nezr edilýär. Kimiň tarapyndan diýipdir? Awam musulmanyň tarapyndan. Nezr etýär, şeýle şeýle falan hajatym bitirilse, ýitenim manahym şum tapylsa, bir zat edilse, men nezr etýän diýip aýtýar diýýär. Şol şeýle bir nezr etmekligi nämedir? Batylun we haramun diýip. Awam musulmanyň üstünden ölülere nezr etmeklik bar. Ýa kaýçym ýaly Behawatdin ataň ýoluna, Garahun kakaň ýoluna, ýene bir zadyň ýoluna şu nezr etmeklik bar. Şu şeýle nezr etmeklik batylun we haramun diýipdir. O näme diýip, ony syrahatyn aýtýar. Ki näme? Ennehu nezr li mahlukin diýýär. Şu awam adam diýýär, mahluga nezr edipdir diýýär. Şu Behawatdin ataň ýoluna diýip dur-da. Garahun kakaň ýoluna diýip dur. Falan şeýdiň ýoluna diýip dur. Ennehu nezr li mahlukin diýýär. Mahluga nezr edipdir. Wen nezru lil mahluk la yejuzu. Nezr bir ibadat. Mahluga da nezr etmek dogry däl. Li'ennehu ibadetun diýýär. Nezr etmek de ibadat diýýär. Wel ibadetu la tekunu li mahlukin. Ibadat teke mahlukdan üçin bolmaýar diýýär. O zaman şu taýda musulman doganlarym Hanefi mezhep boýunça şeýle bir zady dogry suratynda etmeli. Iki barmak dilin gymyladyp dogry kepbejek. Şerigat dili biler diýýär musulman doganym. Nezr edeňde ýa Allah nezr etdim seň ýoluňa, sogaby Resulullanyňky. Ýa Allah nezr etdim seň ýoluňa, sogaby Behawatdin ataňky. Ýa Allah nezr etdim seň ýoluňa, sogaby falan şehidiňki. Şu şu suratynda musulman doganlarym näme gerek? Dogurlamaklyk gerek ýagny. Ine kem Allama Leknewi rahmetullahi aleyhden-de şuny sorapdyrlar, Mejmu'l Fetawa awwalky jildinde sorapdyrlar ki şeýle şeýle bir adam bar, şu forum nezr etýär. Olam şoň hakynda näme diýip aýtýaň diýlende näme diýýär? Wen-nezru bi gaýrillah haramun diýipdir. Allahdan gaýry nezr etmeklik.